Ilatyň migrasiýa möçberi barada resmi maglumatlary köpçülige ma'lum etmeýän Türkmenistanda migrasiýa we kanun barada ýygnaklar geçirilip başlandy. Azatlyk radiosynyň Libapdaky habarçysy köpçülig üçin bu aktual mesele boýunça Türkmenabad şäherinde geçirilen çäre barada habar berýär. 15-nji ýylda Türkmenabad şäheriniň medeniýet öýünde geçirilen migrasiýa we kanun tertip düzgün atly ýygnaga yerli polisiýa gullugy guramaçylyk edipdir. Ýygnaga gatnaşanlaryň söýlerine görä bu çäre büjet işgärleri gatnaşmaga mejbur bolupdyr. Dusun basynda migrasiýa gullugynyň wekilleri ýygnananlara ýurdun ýapyklygy barada yalan maglumatlary ýaýratmazlygy çagyrdylar. Olar seýle hereketlere jenaýat is hükmünde garaljakdygyny bellediler. Çärede kanun, tertip düzgün we migrasiýa tiýatrynda hem ara alınıp matlaklaşyldy. Seýle de bolsa etaty üns maglumat gözegçiligine gönükdirildi. Häkimetler öz hereketlerini durnuklulygy saklamagyň we ilatyň howsala düşmeginiň öňüne almak derurlugy bilen düşündirdiler. Dip ýygnaga gatnaşanlar bilen söhbetdeş bolan habarçymyz gurrun berdi. Habarçy bu ýygnagyň şäher ilatynyň arasynda diskussiýa döredinligini aýdýar. Ýygnaga gatnaşan büjet işgärleriniň biri güç edaralarynyň resmiýetleri tarapyndan edilen çykyşlaryň migrasiýanyň düzgünlerini we kanuny mümkinçiliklerini düşündirmekden däl-de eýtem adamlary gorkuzmakdan ibarat bolanlygyny belleýär. Migrasiýa işgärleri resmi çeşmeler tarapyndan tasdiklanmadyk ýesenlik maglumatyň ýaýramagynyň çynlyky netijelere sebäp bolup biljekdigini açaçan aýtdylar. Ýurdun ýagdaýynyň kynlygyna hemmemiz düşünýäris. Ýöne beýle usullar diňe adamlaryň nägileligini güýçlendirýär. Hakyky meseleleri çözmegiň ýerine bizi gorkudýarlar. Dip Türkmenabadly anonim şertde gurrun berdi. Gatnaşyjylar bilen gürleşen habarçymyz olaryň köpütüniň özara söhbetdeşlikde çäräniň mejburi häsiýetinden we häkimetleriň haýbatlaryndan nägile bolanlygyny belledi. Medeniýet öýünde geçirilen çäre gatnaşyjylarda jogaplardan has köp sorag galdyrdy beýle bir manysyz mejburi çärelerden ýadadyk dip ýene bir Türkmenistanly aýdýar. Türkmenabaddaky ýygnaga gatnaşan başga bir yerli edaranyň işäri özünde galan täsirleri paýlaşyp şeýlediydi. Bize netijeler barada açaçan verilen duýduruşlary geň hem galmadyk. Beýle haýwatlar ýyllar boýy dowam edip gelýär. Ýygnagyň gidişinde resmiýetler Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň internet ulgamynda görnetilen galp maglumatlary ýaýratmak baradaky 378-nji maddasyna salgylanypdyr. Birgeşliň galp maglumatlary ýaýratmak baradaky bu madda 1 we 10 ýyl aralygynda azatlykdan mahrum etmek ýaly jazany göz öňünde tutýar. Türkmenabadly kanun bilermeni azatlyk bilen anonim söhbetdeşlikde bu maddanyň Türkmenistanda internet torunyň ösüşini we internet hyzmatlaryny hukuk taýdan düzgünleşdirmek hakynda 2014-nji ýylda kabul edilen kanun ýetatynda Jenaýat kodeksiniň düzümine girdilenligini belledi. Türkmenistanyň kanun goraýjy edaralary ýyllar boýy ýurtdaky ýagdaýlar barada maglumat akymyna gözegçilik etmäge finansiýarlar. Emma soňky aýlarda häkimetleriň ilata gözegçiligi hasam güýçlendi. Köçelerde adamlaryň üýüşmezligi üçin çäreler görülýär. Jemgyýetçilik transportynda video we ses ýazgysyny alyp barýan kameralar oturdylýar. Ilatyň internetden we sosial mediadan peýdalanmagy çäklendirilýär. Şol bıraktıra migrasiýa düzgünleri köpçülükde gyzyklanma döredýän mesele bolup durýar. Migrasiýa akymyny görkezýän resmi sanlar çap edilmese biometrik pasport almak üçin nowatlaryň 2 ýyla uzamagy, viza merkezlerindäki nowatlar we daşary ýurtlarda işleýän hem okuyan türkmenleriň sany iratyň ýurdun daşyna çykmak synançygynyň güýçlenýänligini görkezýär. Soňky aýlarda raýatlaryň migrasiýa meselesinde kömek sorap, häkimetlere ýüz tutýan halatlary esli köpeldi.